Mary vilayatynyň etraplaryna pagta ýygmaga gidýän ýygymçy aýal-gyzlar Gowaça meýdanlarynda pagtanyň tas ýokdugyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň bu vilayatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Mejburi ýygma gatnaşan aýal-gyzlar 1 hektar meýdandan ortaça 50 kilogram pagtanyň çykýandygyny aýdýarlar. Olar pagtanyň gozalaryny elläniňde içi suw gozalar açylman ýere dökülşüp ýatyrlar diýerler diýip howpsuzlyk sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 4-nji sentýabrda berdi. Habarçy bu ýagdaýlary Mary vilayatynyň wekil Wadar Bayramaly we Mary etraplaryndaky pagta meýdanlarynda synlasa bolýandygyny hem bellidi. Ol owa ýaşaýjylarynyň aglabasynyň pagta ýygymyna sabyrsyzlyk bilen garaşandygyny, sebäbi olaryň pagtanyň 1 kilogramyny 30 teňeden ýygyp pul üýşürmegi tama edendigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Ýöne ekin meýdanlarynda ýygyr ýaly pagta bolmasa olaryň bu tamalary puja çykjagy meňdeýär. Geçen ýyllarda adamlar hökümet işärlerine derek pagta ýygymyna gidip ellerine pul alýardylar diýip habarçy aýtdy. Habarçy Gowaça meýdanlarynda ýeterlik pagta hasylynyň bolmadygynyň sebäpleri barada resmiler tarapyndan hiç zat aýdylmaýandygyny, ýöne kärençi daýhanlaryň muny ýylyň aşy ygylly bolmagy we olaryň öz wagtynda tehnika suw we dökün bilen üpçün edilmezligi bilen düşündirýändigini bellidi. Geçen aýlarda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri guramaçylyk, suw, tehnika, dökün ýetmezçilikler bilen bagly bu ýylyň pagta hasylynyň gowy däldigini habar beripdiler. Çeşmämiziň 17-nji awgustda Azatlyk radiosyna Mary vilayatynyň Gowaça meýdanlaryndan iýberen suratlarynda we video şekillerinde iňe gany ösüp bilmedik haşalotlar bilen gurşalan Gowaça meýdanlaryny şeýle-de gunçalaryny döken gowaçalary görmek bolýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylar bilen söhbetdeş bolan pagtaçy kärenneçiler özleriniň suw, dökün we owa hojalyk tehnikalary bilen üpçün edilmeýändigini, ýurtda gowaça ekmek işine girişlerini bäri, ýagny mart aýynyň ahirinden bäri ençeme gedek habar berdiler. Mundan başga Türkmenistanyň käbir regionlarynda şol sanda Mary vilayatynyň käbir kunjeklerini şu ýylyň aprel aýynda güýçli sil geldi. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary sil netijesinde gapaklan käbir Gowaça meýdanlarynda ekiş işleriniň ikinji gedek geçirilendigini habar berdiler.